Kahraman arkadaşımız yılına söyle. Acayip akşamları bize bağışlap, dürüdüzülüğe, sığıra, aydıma, sağda, söyle, yol halyanında, mehriban arkadaşım. Halit, hoş bolunda, hurmutlandı, tüzdüm ya. Zıvandım ya. Dövrün, ömrüm düğünü men bir gede gaydiyan näldirin, mehriban. İl yurt dünya ahmetli alıp baryan beygi islen büyümetsverdir, mehriban. Vatanına moğlusun, dünyana moğlusun. Sebebi alıp baryan beygi islenme. Kahraman arkadaşım, dünyanın halkları bilen, dünyanın yurtları bilen sağlaşıklı hem bağlanışıklı alıp baryan. Dünyadan özüne bolup bolmaya mehriban. Sen şoňa aňyr ýany bilen düşünýänliňe begenýän. Sen danasyň, dürdänesiň, dogrusyň. Ogduň kogmusyň, röwşen dogmusyň. Watanyň oglusyň, dünýäň oglusyň. Barlygyňda bagtyar bir arkada. Kudur mehriban, bir odan yılgırsın vardır. O yılgırsı hiç kimde yoktur, boluvam bilmez. Şu acayip dövrün için yılgır, arkadağım yılgır. Gül getiren ömrün için yılgır, arkadağım yılgır. İyyamını yaradansın, ulu dünya qaradansın, müngläp kalby yıladansın, yılgır, arkadağım, yılgır. Älemge seret saňadyr. İnçeden senet saňadyr. Mehr, muhabbet saňadyr, yılgır, arkadağım, yılgır. Mehriban, yılgıraňda diyar yılgıryandır. Yılgıraňda dünyamız yılgıryandır. Ediz arkadaşımız, mehribanımız, kahramanımız, başımızın teci, gözümüzün görücü, kalbimiz siz arkadaşımız. Biz şular ýaly o dön dünýäni bize bahş edip oturan arkadaşımız. Hiç bir yurtda yok. Bular ýaly gözellik, bular ýaly yurdun adamlarynyň şeýle şatlyga gurşulyp ýaşamagy. Diňe siziň saýaňyzda türkmen halky şular ýaly beýiklige ýetirdiňiz. Mehriban arkadaşım, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Siziň her bir batan ýediňizde togap edip ýeterler döretmege bize güýç kuwat berin. Yetip gelen täze ýerle bize ýene de ustatlygy. Siz bizim ustadymız siz. Yine de täze eserler döredip, şolara bizim sesimizi goşmak müýesser etsin. Sağ olun mehriban arkadaşım. Mehriban, kahraman arkadaşımız. Men bagtly, bizim hemmämizden bagtly, sebebi bizim arkadaşımız var. Hemişe de bizim dilegimiz, hemişe janyňyz sağ bolsun, bizim aramyzda bolmagyňyzy tüýsüregimizden biz günlede dileg edýäs. Siz bizim halifamız, biz hemişe de her ädimimizi sizden öwrenýäs. Döredýäs, sizden görüp öwrenýäs, öwrenip döredýäs. Hemişe de bizim öz aýdymlarymyz bilen, sungadymyz bilen sizi begenleresimiz gelýär. Bundan meýlegem, şuň kıyaly, odan meherli akşamlar, ençe ýyllar, köp bolsun. Janyňa sag bolsun. Köp sag bolun. Ediz arkadaşımız, mehriban arkadaşımız. Şu her ýylymyzyň bir üýtgeşikligi ýaly her ýyllym siz bize aydym saat sowgat berýäňiz. Medeniýet sunuwady işgärler üçin iň mukaddes eserleri halkymyzyň arasynda
Siz bize daşary ýurtlarda çykyş etmäne uly ýollar açyp berdiňiz. Biz sizin aýdymlaryňyz bilen şol daşary ýurduna türkmen sunuwadyny çykarýanymyz üçin özümiz bagtly duýýat. Mehriban arkadaşymyz Elmydama şu bagtyarlyk döwrümizi gülletmekde beýik tutýan tutumlaryňyz ruwaşlyklara weslensin. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Elmydama halkymyz awadan arasda paragat durmuşdy. Ýaşasyn. Size köp sağ bolsunlar aýdýan. Sağ olun mehriban arkadaşlar. Şun sunwatun bayramçylygy diýsen molya täzeýiň öň ýanyna Ullahan bir dabara hormatly prezidentimiz bilen ýakymly gowy aýdymlar dinledik. Täze öwüşkünli aýdymlar, öňkü aýdymlar täze öwüşkünler bilen dinledik. Umuman aýdym. Hormatly prezidentimiz ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Her günkü döwlet derejesinde, dünýä derejesinde çözülýän meseleler Elmydama amalaşsyn. Sag bolun. Biz Elmydama arkadamyň saýasynda özümizi bagtly hasap edýäs. Ana şun döredijik agşamyna şeýle bir ütköşük agşam boldy. Biz Gahrman arkadamyň sunuwatynyň öňünde, Gahrman arkadamyň döredýän aýdym saýlaryň öňünde, sunut işär hökümine, saýlan hökümine hemmemiz baş egýäs. Gahrman arkadamyň täzeýliňiz gutly bolsun. Ana şul adamlar şeýle bir begenni, şol begenmeniň aňarsyna ullukan sebäbi Gahrman arkadamyz Elmydama döredýän aýdymlary bolsun, ähli işlerini öz halkyny o begendirip durýar. Ana bugun türkmeniň sunuwatyny bir näçe ýurtlarda biziň aýdymçylygymyz, saýlanlarymyz öz aýdymlary bilen çykyş edýär. Hatda aýdymçylygymyzyň köp bölegi Gahrman arkadamyň döreden aýdym saýlaryny daşary ýurtlarda ýerine ýetirýärler. Daşary ýurtdaky insanlarym şoňa gowy kabul edip şonu eýem özleriniň sunuwatyny, özüniň dörejiliklerini goşýan aýdymçylarym bar. Biziň sözümizi, yürek sesimizi şygyra görýän, aýdyma görýän Gahrman arkadamyzyň saýasyny, döwletli döwranyny, ajaýyp zamanyny ýaşamak, işlemek, döretmek, zinan bolmak, ene bolmak bagtyň iň uly serweri. Elbette bize şeýle bagty, eşretli döwrany, ajaýyp zamany bagş eden Gahrman, mehriban arkadamyzyň ganatly galamyndan, batly ilhamyndan, sahawatynyň döreýän her bir eser, aýdym, saz, şygyr bugün biziň üçin halypalarymyzyň ýolunda dowam edip täze eserler döretmegimize, kalbymyza ganat berýär, ilham berýär. Biz özümizin halypalarymyz ýaly şu döwletli döwrany, Gahrman arkadamyzy ajaýyp watanymyzy gasp etmekde, özümiziň galamymyzy hemişe ýöretjekdigimizi, Gahrman arkadamyza bütün halkymyza söz berýäs. Goý halypamy aýdyşy ýaly ýyllar ýylgyryp gelsin, ýylap gelsin.